Kılımdарды qarıtkan Kırgız makal laqaptary. 26 bölüm. Tozokko keter jol güldür jırgal menen töşölgön. Beýişke jeter jol dikendir azap menen töşölgön. Nafsinin emes, Hudaýdyň kulu ekeningdi unutpa. Kul özün özü özgörtmeýinçe Hudaýany özgörtpeýdi. Kede beýittin tınçdygy jaşoonyň şaňduu dawuşyndan da biýik. O Allah, sen ulusun. Sağa keçirim jaraşat. Men kiçüğümün. Kiçüğler jaňlışat, adaşat. Bilgenderim menen kılgandarımı töp geliştire gör. Köödöňge iman menen adal oydu jyýganga, köbeytpey nafsi menen aram oydu tyýganga jardam berip, günölerimi geçire gör. Maksatı biýik aldatpaýt, kıyalı gülük karmatpaýt. Sawırdın tüvü saraltın. Baylık çını koldun gireyken, iş barda jokto ketet eken. Er mыкtysı taz bolat, at mыкtysı boz bolat. Ataňdy öldürgөнгө eniňdi alıp ber. Kiyimdi erkek jamynyş üçin alsa, ayal görünüş üçin alat. Özgöge jakşylyk kıla algan gana, özgöden jakşylyk kütsün. Eşigin görüp törün öt, enesin görüp kızın al. Jaman jigit jügönü jok at kokşoş. Jaman erkek kawana gele it kokşoş. İttüğü konok batpayt, bittüğü konok jatpayt. Argımaktın jakşısı çapsa gülük, satsa pul. Er jigittin jakşısı birde mırza, birde kul. Balyk başынан sasyt. It ayağın jalabasa başı oruýt. Bilseň barsın, bilbeseň korsun. At mingendiki, ayal tiýgendiki. Toon giygendiki da kördüğünü üýgendiki. Uruşta turuş jok. 9 joldunda toomu bar. Kıymıldagan kıraşat. Kıňır iş 40 ýylda bilinet. Adam menen gana adam. Özüňe kalabagandy özgöge kalaba. Alakanyňa may gaynatyp berseň da enenin süt akysyndan kutula albaýsyň. Ölüm ak. Ölüm baryna birdi. Bir gana ölümge dawa jok. Aldyňa gelse ataňdyň gunun geç. Açılbagan sandykta bıçılbagan gondus bar. Iyesi gelse beyesin ber. Kızga 40 üýden tyýuu. Kızı vardın nazı var. İlgeri aksakaldy sylagan Agşay minge çygypdyr. Jamanatga jal bütse janına tolorsuk baylatpaýt. Adam üçün eň kıyın nerse ar günü adam boydan kalış. Ümitsiz jandy şaytan bileýdi. Ayalyň jakşy bolsa han bolorsun. Balaň jakşy çyksa bay bolorsun. Er sylabagan ayaldyň etegi ekөө bolboýt. Kelindi kelgende gör, kempirdi ölgende gör. Ismail ulu Muratbek.